Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mahlukin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Evvelki gurrunlarda namazyň mekruhat, wajibat, faraidyny aýdyp eşdirdik. İnşallah bu namazyň mufsadat, yani namazy nämedat batyl etýär, nämedat namazy bolup, ewunden okuymaly gurrunlary aýdyp eşdirer. Namazy bozup da kesýän zatlar beterken ýöne şoň bir neçesini aýtsak inşallah. Evvelkisi namaz okuyan adam, çe erkek bolsun, çe hatyn bolsun, mutlaka namazyň içindäki bolup duran zatlardan gaýry zat bilen keplese namazy bozulýar. Çe bilip keplesin, çe bilmän keplesin, çe ağzı keplesin, çe kän keplesin. Şoni ahirki salam vermek oturmakta, yani kadiye ahir diye ahirki oturmakta teşehhüd, yani ettehiyatını okuymadan evunçak şonu keplata namazy bozulýar. Emma teşehhüdü okuyandan sonra keplata fardy bitýär, wajibi terk bolýar. Çon otada salam vermek wajib, salam berip çykyp, emma biz salam bermänjek keplap çykdyk bolýar eger teşehhüdden sonra keplete ahir kadada. Emma olardan evunçak neçe keplete namazy bozulup ewunden okuymaly bolýar. Inni şol keplemekligi bohurdagyny saklajak bolup aýtýar. Oduru ýok. Bohurdag meselem imamda, hiç zatda, ya meselem guşşak ýaly bolup gaqlyk gelen bolsa bu odur bolýar. Ya imam bolup sesi çykman duran bolsa bir arçynmaly bolýar, bu odur bolýar. Ýöne ýygyna du hiç zatda keplenok, ýöne odurun ýerine edakan bir ses çyksa, harf çyksa, şu 28 harfyň biri alif çyksan bolsun, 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 şolaň namazyny şola bozýar. Pes habardar bolmaly şol, birden bir arçynyp bir zat edip, bir odur arçynyp zat etýän bolsak, şonu aýyrjak bolýaryn, etýän adamdy görýän bolsa olar aýdyp düşündirýärli. Ondan sonra ýene bir bozýan zadyň biri, namaz okyp duran adam Qur'anyň ýüzünden, ya Qur'ana meselen diwara bir zat ýapşyrygy, şondan gözläp okuysa, şol namazy bozýar. İmam Magzame waraşy. Emma şoli eger gözlerine okuymanjak, ýöne fehmetse, düşünse, gözüni aýryp da meselen öz ýadyna düşse ew iri, onu evvelkiden alyp gitse bu namazy bozanok. Kerahiýet gelse geler, emma namazy bozulmaýar. Emma şoň ýüzünden gözläp, kamil şondan okyp gitse, bu namazyň daşyndan zat ewrenligi bolýar, namazy bozulýar, ýamaşadan başlamaly bolýar namazyny. Ondan soň namaza duqa kıbla garşyn bakmalydyk. Evvel kerahiyetin gurrunyny aýtdyk. Eger bir adam gözüniň hawa ýöne gözü bilen gyşardyp gözlese namaz mubah, onu hiç zat eskär getirmeýär, emma kellesini aýlata, gerşi aýlanmasa hiç ýaňak, bedeni hiç ýaňak tawlanmasa, munda namazy mekruh bolýar. Emma şol gerşi aýlanyp kıbladan ýüzü aýlanyp bedeni meselen sağa aýlansyn ýa sola aýlansyn, şonda kıbladan ýüze aýrylmy şol gerşiniň bakmaklygy tamam, namazy bu da bozulýar, ýamaşadan başlamaly. Megerinki odur bolsa, meselen bir adamma galyp bilen ok aýagy hökmen elini ýere goýup galmaly bolýar, çäresi ýokmuň, ýokum galyp bilmeýär. Şonda meselen munny odur bolýar. Ýa-da meselen bir zat öldürjek bolup evvel gurrunlaryny aýtdyk. Inni ýöne duran halatynda birden bir tark edenne seslerini şonu beýlesini gözläp gerşik kıbladan sawurlymy, namazy bozulup ewunden başlamaly bolýar. Ondan soň namazyň içinde ýyse, içse, çe azyjyk bolsun, çe kän bolsun, şol agzynyň daşyndaky bolup duran zady getirip, hatta walaw qatratan birje qatra suwda bolsa, şonu ýyse namazy bozulýar. Şol namazyň içinde ýydigi we içdigi bolýar diýär. Indi bir sual edilýär, namazyň içinde meselen agzyna adam sgalýar, saqy sgalýar, ýa bilmeýän bir daş ýa pul bir zat galýar. Şonna näzirek, onna evvel qiraatyň gurrunyny aýtdyk. Eger şol agzynaky bolup duran zat qiraatyna zerer bermese, eýni bolany bilen bolman desseň hiç päsil bermeýän bolsa, onda namazyny işgali ýok. Ýöne tadaky gurrun şol agzynaky bolup duran zatyň mezhisi çykasa, meselen saqış diýeli, süýjüligi we ýa ajylygy we, şol saqış agzyna du ýa çüýçük diýeli, agzyna du da şol okyp duqada şoň süýjüligi çykakam aňryp gitdimi, bu da namazyny bozýar. Emma ýok, hiç zat gitmese,
Ýöne durun ýal daş ýal bolup dursa, onu o da ýan aýtdyk eger qyraatyna zerer bermede, munna kerahiýet gelýär diýsat ýo namazy bozulmaýar. Emma o süýjülük ise ýa qyraatyna zerer berjek bolsa, bu da namazyny bozýar. Ondan soň bir namaz okuyup duran adam men aýtdykça hatyn çeheley hemmesine mutlak baby bir zat gasaýa biriň elinden ýa-da bir oglanjyk ýykylaýa ýa başga bir adam ýykylaýa men bismillah diýýär ýanky adam namaz okuyup tamam namazy bozulýar. Ýa namazyň içinde dua etýär bir adama. Ey bar Hudaý ýoşa geçip beren adama diýär meselen hayra bereket bere bor diýip şoda arapça dua etýär namazy bozulýar. Ya meselen bir dua edipdi, şo duasyna meselen gelýärdi amin niýaya namazyň içinde. Bu da namazyň bolýar. Şu namazyň içindäki bolup duran zatlara halaf bilen. Ýa-da ýanky aýtdyk şol dua diýdik. Dua her bir dua namazy bolanok. Megerinki şo taýda adamlardan dilenýän zat bilen. Etse şol meselen dua etýär Allahumma gfirli we li walidayya diýende mana ýanky geçen jeleslerde manadan aýtdyrly. Inni şo taýda manada meselen Allahumma gfirli bar Hudaýa men günäm geçýän juňa Allahdan dileýän. Emma bir adama diýen ey bar Hudaýa dileýän o bir adam ey bar Hudaýa maňa pul berewer, maňa palan heleyi berewer, palan zady maňa berewer, palan maşyn berewer. Şol dileýip duran zatlar adamlardan ne dilenip bilýär-de. Meselen palan adama maşynyň ber, ýa palany pul ber diýsen, şonjurek bir dilenýän zatlar Allahdan da mescidin içinde ýanky namazyň içinde dileýän namazyň bozulýar. Adamlardan dilenmeýän zady namazy dilemeli. Ey bar Hudaýa men günäm geç, enatamyň günähini geç, bir de dünýede ahiratda hasene ber diýip şunjure dugalar etseň işgali ýok. Emma adamlardan dilenýän zat bilen ýamaşap namazyň içinde dileseň namazyň bozulýar. Namazyň içinde imeller, ismillah diýdik. Namazyň daşyna, ýani namazyň daşyndan bir gelip agzyňa berdi. Emma agzyň içinde bolup duran zady bir adam iýsenäme. Eger şol diýişiniň arasynda bolup duran zat nohutdan kiçenrek bolsa, namazy mekruh, emma nohut ýalak, ýa nohutdan ulukrak bolsa, evvel namaz başlamaka agzynyň arasyna barmyşdyk, bu namazy bozýar, eýünden başlamaly. Ondan sonra biri gelýär, şoňa salam berjek bolup, "Assalamu aleykum we rahmetullah" diýýär namazyň içinde. Ýokma namazda "Assalamu aleykum we rahmetullah" diýip namazdan çykýan lafzyň baki, ýöne birine salam berjek bolup niýet bilen aýtsaň, bu da namazyny bozýar. Ya biri gelakam namazy başlaya, ýanky biri gelip salam berýär başla. Nama gelip salam berýär, şoňa "Wa aleykumussalam" diýän. Bu da namazyny bozýar. Ondan soň ses bilen ağlasaň namazyň içinde, ýa musibat derekli biri puluny ýipdir, ýa bilmeýän biri seni urupdyr, ýa bilmeýän bir gawwaryan ediň aýrylypdyr. Şol jydamany seslep ağlaýan. Ýöne göz ýaş edeniň o namazy bozmaýardy, ýöne seslep ağlasaň namazyň bozulýar. Ýa-da ýene bozýarlaň biri ozgyň 4den biri açylasa, o namazyň ewki gurrunlaryny aýdypdyk. Eger ozgyň 4den biri, ýani meselen hatyn bolsa, goşorundan ta tirtegine çeli bor olup diýdik. Şoň 4den biri görnse, ýa kulagynyň 4den biri görnse, ýa bokordagynyň 4den biri görnse, tamam namazy bozulýar diýdik. Emma erki adamlaňky göbeginiň aşagyndan ta diýdiniň aşagyna çelli, meselen diýdiniň, ýani üýlüğiniň 4den biri görnäse, ýa biýiliniň gasagy bilen şol göbeginiň arasyndan biýiline şeýle aýlaýan, şoňda 4den biri görnäse, ýa oturýan ýeriniň 4den biri görnäse, bu da namazy bozýar. 4den biriň ýokardy görnäki be tarikul ula bozýar. Ondan sonra emele kesir de namazy bozýar. Emele kesir diýdik näme? Emele kesir 3 türe tefsirlenýär. Biri iki el bilen ihtiýaçly bolup duran emeli enjam berilse. Meselen şumat killik könen killigini ötürjek bolsaň, aşak bolsaň ikili ihtiýaçyň bar. Şonu enjam berseň namazyň bozulýar. Ýa meselen göňe galyp barýakan geymiňi çefeliň bilen sagalyň bilen eplakam ondan sonra elin goýýan bir-biriň üzerine. Şu da namazyny bozýar. Şonu ikili ihtiýaçy bolýar. Bäzileri de ýok diýär. Şonu gözläp duran adam, daşyndan gözläp duran adam, o namaz okuýan gowy, beýle şeýlerin oýnap, ünne goýjak bolup duraw diýip, şonjurek amelleňi şola kän sanap,
Ayna namaz okuyan nädir diýen ýüregine düşse, bu da namaz bolup emele ketir bolýar diýe. Ýa-da ýene bir kawl, üç kawlyň biri, ahyrkysy bir adam namaz okuyup duran adam öz etýän işini kän saniýa. Kän bolada diýe. Şonda da emele ketir bolýar. Meselen könek giyme ýalak, ýa beýle şeýlerini oýnap duruş ýalak, ýa jorap giyýär, ýa şoňa meňdeşdatlaryny etdi, ol emele ketir. Ikili ihtiýaj, köplençde şu ikili ihtiýajy bolup duran zat aýdylýar. Meselen bir iş etjek bolýan, ikili mätäçden bir iş etjek bolýan. Mene bir el bilen ediljek bolsa, bir namazy bozmaýar, çon emele ketiriň içinden çykýar. Ikili ihtiýaj bar. Ýöne şu bir el bilen kän emel ediberse şony 3 gözek, 4 gözek, ay mına kän etdim aýdyp özi ýa namazyň daşynda duran adam şonu kän sanajak bolsa, bu da namazy bozýar. Meselen bir adam hey sagady gözlýär, hey sagady gözlýär. Kellesini galdyryp. Indi kän etseň şu namaz bolýar. Ýa beýle şeýlerini oýnaýar, ýelfewüş ýalak elini şeýtýär. Ýa ýüzügini çykarýar. Ýa meselen hele kulak halkasyny ýa bilmeýän elengutyny ele turulýan zadyny çykarýar. Şu namazy bolýar. Indi ýöne mobilyny söndürmeklikde gurrunma, mobilyny söndürmek bolýarmy, bozmaýarmy? Eger şol bozjak bolsa, ikili çıkarıp meselen şonu kiýifiňden çıkarıp eýni ikili ihtiýajy bolup duran emeli bir eliň bilen edasaň, şu aýdylan zatlaryň hemmesini ikili ihtiýagy we ikili mätäç bolup duran işler bir jeliň bilen etýän, bu da namaz bolýar. Emma mobil ýa şol telefon ýa näk telefonyň zeň urýa, şonu söndürjek bolýan, birje barmak bilen köňüň daşyndan basyp çyk göbereňde sönjek bolsa, muň işgali ýok. Emma onu çıkarıp hawa ikiliň ihtiýagy bolup duran emel ýalak bolan halatyna bir eliň bilen emel etjek bolsan, kän emele ihtiýagy boljak bolsa, munna o namazyny ulamalar bolýar diýip aýtýar. Emma ýöne daşyndan gelen bir çödükmäni guraňda sönjek bolsa, muň işgali ýok. Ýa-da meselen bir ýeriň agyr ýa şu agyr derekli uhwet diýen hewere. O taýda evvel bir uhwetdik sesiň aşak bolup diýdik. Indi bu taýda bir ýerde agyr ýa bedeniň, şoňa jyda bilmän uhlýan. Etýän, bu da namazy bolýar. Ondan sonra bir asqıran adam elhamdülillah diýär, senne oňa yerhamakullah diýän. Son öli asqıranda elhamdülillah diýmeli. Eşden adam näme diýmeli? Yerhamukallah we yashfik diýip dua etýän. Onun şey diýip aýdan meselen gelýär da asqıran adama gelýär bir namaz okuýup duran adam jogap berataşy bilen namazy bolýar. Ondan sonra kepliýän, kefin näjirek zikr bilen jogap berýän. Kur'anyň içindäki zatlar bilen jogap berýän. Meselen näjirek bir giň habar aýdylýar, falan ýerde falan mı subhanallah diýýän namazyň içinde. Ya bir hoş habar veren elhamdülillah diýän. Ya bir pis habar, bir aýyrly falan zat boldy diýip aýtýar. Şonda inna lillahi we inna ileyhi raciun diýän. Namaza bazatçylar, ýani Kur'anda da bar zikr namazyň bolýar. Şon jogap halatynda gelip tada. Kur'anda bolsa ya zikirde bolsa, ol jogap halatynda geldi. Jogap halaty gelýär da namazy bolýar. Ya namazyň içinde dukan erti namazy gün nogýar. Namazyň bolýar. Evvel aýtdyk ýöne namazy ikindi namazda gün maka başlayan, gün gyzaryp duka, okuyup dukan arasynda gün batýar, namazyň mekruhluk bilen dogry bolýar, namazyň bozulmaýar. Emma erti namazda kamil wagt bolulugy sebepli ol gün dogdugyn namazyny bolýar. Ondan sonra otur ahyrky kada diýdik, ýani ahyrky salam berjek bolanda teşehhüdden ewünçäk, tahiyyatony okuymadan ewünçäk gulasaň namazy bolýar. Gulmaň o 3 türe bolýar diýdik. Biri tebessüm ýöne ýyljarýan, hiç ses çykmaýady dodaň ýöne diýişiň gorunýar. İkincisi gulýan, sesläpän gulýan. Ýani bir göbeň titrýän ýaly bolup, ýani bir ses gelmeýän okuyan namazyň bolýar, tärediň bolmaýar. Emma sesli gulýan, munna tärediň de bolýar. Ýani gaptaryňdaky eşitýär şonu, tärediňi de bolýar tada. Pes şi iki tane gülmek ikisi namazyny bolýar, ýöne bir güýşeňrak tärediň de bolýar diýip evvel aýdyldy bular. Ondan sonra bir daşarda namaz okuyup tuğun qar ýagyn bir zat gelýär ýa bu aglyňa degýär azajyk, o da sen ýugdaýan namazyň bolýar. Çon işdigiň bolýar, ýydygiň bolýar. Ya da namazyň içinde gusaýan.
Agdyň dolup gusya ýöne azajyk bokurdyňa azy gelen bilen ol hiç zat etmeýärdik. Ewa täredin gurruny aýdypdyk. Emma tada agdy dolup saklap bilmäni gusya namazyny bolýar, täretde bolýar. Imama üýüpdi, bir adam imama üýüpdiqa imamynyň ewine geçäpdir. Imamynyň ewine geçipdir. Bu da namaz bolýar. Ya maşadan gelip üýmeli bolýar namazyny. Ýa-da namazy imamy üýüpdiň duqan biri gelýär gapdanyndan bir merek araja barmyşdyk. Indi bir merek süýşmeli bolýar. Şu gelen nähdetinde süýşasaň da namazyň bolýar. Şonu ýürüýdiň bolýar. Emma sen durup bir wagt geçenden soňra özüň berrak şeýler ki oşaçykdan süýşdüň. Ya sejde gidende bir merek berrak gymyllasaň bu namazy bolany. Şol ähde gelince oýunna sen gelakam gymyllasaň gapdala çyksaň namazy bolýar. Ya birdene duran ýerinde eliň bilen eliň gyllaryň bir gyzanasyň ýolaýan 3 tane gyla barsa izbe-iz bu da namazyny bolýar. Ya meselen birdenne bir eliň bilen ýazaýan, indi iki eliňe ihtiýajy ýok da ýazmak. Bir eliň bilen 3 kelime geçerli ýazasaň namazyny bolýar. Ya gulpynyp duran gafyny gulpyny açaýan, bu da namazy bolýar. Ya meselen äri ýa-da hili gelakam ogşaýa, awa bu da namazyny bolýar. Inni şi aýdylanlarda umumyň ida faraklatly badyr, eger öz ulumamyzdan zatdan soraşsak öldürmünden kärrägini aýdyp bererler. Bir adam şu zatlaryň murtakap bolsa namazyny hökmän gaýtalamaly bolýar, ewunden başlamaly bolýar. Onu täret bolýan zatlarda aýtdyk, o da täredinde ýamaşadan onu gaýtalamaly bolýar. Elhamdülillah inni bi mufsidat salatda aýtdyk namazyň gurrunlaryny. İnşallah inniki jelesemizde gurrumizde secde sew aýdars. Yani bir adam wazybyny terk etden ýerde secde etmeli, haçan secde etmeligini inşallah aýdyp eşdireriz. Wassalamu aleykum we rahmatullahi we berekatuh. İran'ın Türkmen Sahra ýurduny ýerleşen Irfanabad dini okuw merkezi jaýynyň teýýarlan bernamalarynyň ýene birini dinlediňiz. Eşdipde kän haýrlanan bolmaňyzy beýik Allahyň huzurundan arzu etýäris.